Dmitri Muratowyň Nobel bayragynyň gowuşulşyny eden çykyşyndan käbir bölümleri dikkatiňizi ýetirýär. Edil, Türkmenistanyňky watandaşlarymyzyň başdan geçirýän ýagdaýlary ýaly wakalaryň gurrungyny geliň bilelikde diňläliň. Dünýä demokratiýany söýmegi bethetdi. Dünýä dolanırjy elitalardan lapy keç boldy. Dünýä diktatorlyga ýol goýar. Ösüşi adam hukuklaryna we azatlyklaryna eýerilmegi bilen dälle, onuň deregine tehnologiýa we zor tutsaklaryň we derňe mahaly wagtlaýan saklananlaryň gynalmagy häzirki zaman Russiýada hem dowam edýär. Gödök çemeleşmek, zorlamak, ejir çekdirmek, elhenç tutsawhana şertleri, tutsaklary, hossarlary bilen görüşdirmezlik, doglan gününde tutsaklaryň ejesine jaň etmegini gadaňan etmek, tutsawlygyň çäksiz uzuldurmagy, kadet işinden öň agyr keselleri bolan adamlar türmäge berilýär. Syrkow çagalary zamun alýarlar. Suwutnama görkezmezden etmedik günäsini boyun almaga mejbur edýärler. Galp aýplamalar bilen baglanyşykly jenaýet işi biziň ýurdumyzda köpülenç syýasy mazmunludyr. Biz Russiýa Federasiýasyna tutsawlaryň we wagtlaýan saklananlaryň gynamalara duçar edilýändigini inni barha has köp eşitýäris. Berilen kanuny hüküm hamala olar üçin ýeterlik däl ýaly adamlara has beter ejir çekdirip, olaryň ruhuny döwmek üçin gynamalara duçar edýärler. Bu bir elhenç wagşylyk. Men gynamalara garşy halkara kaziýeti döretmek üçin inisiatiwa bilen çykyş edýärin. Onuň maksady dünýäniň dürli künjeklerinden we ýurtlaryndan adam gynamalaryň nähili durmuşa geçirilýändiňi wagtda maglumat ýygnamak bolmaly. Adamzada garşy şeýle jenaýatlara gatnaşan jellatlary we olaryň hojoýunlaryny kesgitlemeli. Gynamalar adamzada garşy edilýän iň agyr jenaýet hökümine ikrar edilmelidir. Ýogsa da Novaya gazeta kağıt görünüşinde hem çap edilmege dowam edýär. Sebäbi tutsawhanalarda onu okar ýaly internet ýok. Şoň üçin hem olara el ýeterli gazet çykarylýar. Häzir Russiýa Federasiýasyna jurnalistika tümlükdäki döwrüni başdan geçirýär. Soňky bir näçe aýyň dowamynda 100den gowrak jurnalist, media, adam hukuklaryny goraýjy we jemgyýetçilik guramalary daşary ýurt agenti diýip häsiýetlendirildi. Olar Russiýa Federasiýasyna halk düşmany hasaplanýar. Kärdeşlerimiziň köpüsi işsiz galdy. Kimdir biri ýurtdan çykmaga mejbur bolýar. Adamlaryň öwrenşen adaty durmuşyny belli bolmaýan bir möhlete çenli elinden alýarlar. Belki de hemişelik ýagdaýda. Ana şu wagtky taryhymyzda başdan geçirýän ýagdaýlarymyz. İtirir kerwen geçer diýen bir atalar sözü bar. Ol aşakdaky ýaly düşündirilýär. Kerweniň öňe hereket etmegine hiç zat päsgel bermez. Käwat häkimetler jurnalistler hakynda olar diňe ýürýärler. Hiç zada täsir edip bilmeýärler diýip gödök gürleýärler. Ýakynda bu sözüň ters manasynyň bardygyny öwrendim. İtleriň ýürýänligi üçin kerwen öňe gidýär. Dağlarda we çöllerde ýyrtyjylara ýürýärler we topulýarlar. Kerweniň öňe hereket etmegi diňe olar ýanyna ýollaş hem gorawçy bolanda mümkin. Hawa biz gyýgyrýaris we diýişleýäris. Ýöne bu hereketiň ýanyny göreşiň şerti şeýle. Biziňki diýdim sorlaryň zäherine garşy merhemdir.